Salam izleyiciler, Kıçam TV kanalına hoş gördük ve Kıçam TV kanalının bugünkü sanında size näme öğreteceğiz. Size bir peydar olacak ve ulanacak programmalarının sanını öğreteceğiz ve net kullanılmasını öğreteceğiz. Yani birinci programmamız Amplifying Reader programı. Amplifying Reader programması mümkünçülükleri nämeden ibaret? Surat yani kitaptan skaner edilen surat da içinde tekst var. Biz suratın tekstini net özümüzde almalıyız. Biz Amplifying Reader programını açacağız ve suratımızı Amplifying Reader programına geçireceğiz. Amplifying Reader programı bize näme etdi? Surat alya ve içindeki tekst görünüşündeki hatlarını özüne geçirip alya. Şu an распознание etdi. Bu bizim suratımız, bu arada tekstimiz. Bizim tekstin hemmesini alıp kopyala edeceğiz. Ctrl+C ve Microsoft Word programmasına Ctrl+V'ye basıp stylize edip biliriz. Yine bu şu surattaki tekstimiz. Amplifying Reader programı şundan ibaret. Bizim ikinci programımız näme? Format Factory. Format Factory programının mümkünçülüğü näme? İçinde surat görünüşdäki video ve ses görünüşündäki faylları şu bir formattan başka formata o näme üçin gerek? Käbir telefonlar bir format açanok ya käbir playerlar başka videonu açanok. Şoň üçin bize şu format faktory gerek bolýar. Ya da ene JPEG görünüşine formatdaky surat Photoshop programmasyna işlemäge käş peýdallar невыгодно. Şoň üçin biz şu suraty PNG'ye geçirýär. Nädip geçirmeli? Misal üçin men şu aydymy başga formata geçirjek. Men şu aydım format faktor programmasyna geçirýän ve haýsy formatda gerek maňa. Misal üçin biz VMA formatyna geçirelim. OK. Start. Şu aydymyň formaty ýitýär dur. Конечно, papka ne biziň ýanky aydymyň başga formatda görünýär. Bu näet bilmeli haýsy formatda geçenini? FK basýas. FK basamyzda nokatadan VMA dur. Ve свойствоsyny görsek, görünümini görsek 457 megabayt. Özü takminan 10 megabaytdy. Tak. Format faktor ene. 16 megabayt. 6 megabayt utdukşdaydı. Bizim üçüncü programmamız näme? Internet Download Manager. Internet Download Manager
ören gowy mümkinçiligi bar. Ýagny internet download manager programmasyny näme iş etýär? Şu kompýuterimde gelýän interneti 9 bölege bölýär we 8-sini on we diňe şo internet download manager programmasyna gelir ýalytdy. Inni on näet barlamaly? Catip programmasynyň ссылкасы bar bizde. Şo ссылкаsyny kopya etjäs, Ctrl+C düýmüni we Chrome, men öz browserim Chrome'u start etdim. Enter. Ne biz şun tiyilligini öğreneli, şu Chrome'un tiyilligini ve internet download manager programmasının tiyilligini öğreneli. Ctrl+C'ye bassak. Ne? 24 kilobayt sekund, 20, muman 17, 12. Men internetim 2 megabit sekund tiyilligi. Ne? Men şo tiyillige kanatlanamok, men näme etdiň internet download manager programmasyny açjam. Добавить. И штайк янky ссылкамı koýýar. Ctrl+V bilen. И окей. Окей. Начать скачать. Öz обработка etdi şu an. Häzir başlamaly. Bizim tiyilligimiz 80, 124, 150 kilobayt sekund. Yank Chrome'da kaseredende has gowy. Inni. Bizim internet download manager programmamız şundan ibaret. Bizim 4-nji programmamız näme etýär? Catip programması. Bu Catip programma däli kagby Microsoft Word programmasyna bir goşmaça enjam bir plugin. Indi bunu biz nädip barlaýar? Catip programmasy näme etýär? Indi funksiýalaryny öýretýär. Ol sany koýar, senäni koýar we ýalňyşyny barlaýar. Indi bu programma mümkinçiliklerini barlap görelim. Birinci funksiya san oku. Biz nädip san okutmaly? Şo sany belleýäs we san oku düýmeye basýar. Bolýar. 16 milyard 616 milyon 516 min 516. Indi. Diňe milyard eçen däl. Bu funksiya 48 belgili sany okap bilýär. Misal üçin men ýene goşýan we belleýär. 166 non milyon şonu. Tak, onun ikinci funksiyası senäni okuýar. Bu senäni şeýdip belleýär. Sene oku bolýar. 2020-nji ýylyň 4-nji marty. Ýazyw görnüşine geçirýär. 4 ýazywyny barlap berýär. Barly. Şunu belleýär. Barly düýmeye basýar. Barly. Kanalyna sözümüz biziň ýalňyş. Dogry barlap bolmaly. Ýene barly düýmeye basýar. Hemme dogry. Ne? Öwür. Bu kirillitsadan latinça latin elipini. Latindan kirillitsa geçirip berýär. Bu funksiýa näme gerek? Köne kitaplar latin kirillitsada ýazylan bolsa latinça geçirmek köp işimizi ýeňilleşdirip berýär. Indi biz näde öwürmeli? Belleýär we öwüre basýar. Kirilla latinle däl, latinle kirilla öwür. Ne? Ve eýdine öwürelim. Latinle kirilla latinle öwür. Sen kanalyma agdaýar. Benim bu funksiyamız şundan ibaret. Ve şunluk bilen videomdan şu programmalardan ibaret. Ýene de has GoPedal programma tapsak täze videolarymyza goýar.
Köp sağ olun. Akşam TV kanalına agda olun ve like basın. Jump.